Balkan vilayatynyň döwleti degişli kärhanalarynda işleýänleriň köpçülikleýin işden çykmagy bilen bagly ýagdaýlar ýene köpeldi. Adatlyň yerli habarçylary büdjetden aýlyk alýan işgärleriň meýletin işden çekilmegine zähmet haklarynyň pesligi gijikdirilmegi ýaly sebäplere indi aýlyklaryň ýokurlanmajagy hem goşulypdyr. Şu ýylyň başyndan Türkmenbaşynyň Nebti gaýtadan işleýän kärhanasynyň işgärleri köpçülikleýin işden öz islegleri boýunça çykyp başlady diýip Çeşme 14-nji ýanwarda gurrun berdi. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäherinde ýerleşýän kärhanalardaky ýagdaýdan habarly birnäçe Çeşmeň Adatlyk radiosuna anonimlik şertinde gurrun bermegine görä, işgärleriň işden çykmagy bilen bagly ýagdaýlar öňüm bolupdy. İş şertleriniň agyrlygy we zähmet haklarynyň azlygy adamlary başga gazanç mümkinçiliklerini gözlemäge mejbur edipdir. Emma häzir işgärleriň işden çykmak kararyna zähmet haklarynyň şu ýylyň başyndan ýokurlanmandygy itergi bolupdyr. Kärhanalaryň ýol başçylary täze ýyldan aýlyklaryňyzy 10 götürüm ýokurlandyrars diýip geçen ýyl wada beripdi. İşçiler muňa ynanyp garaşyp geldiler. Dip Çeşmeýdär. Onuň sözlerine görä kärhanalaryň ýolbaşçylary aýlyklaryň ýokurlanmajagyny indi açyk aýdýarlar. Kärhananyň ýolbaşçysy aýlyklary galdyryp bilmejegine dolu gözü ýetirip, kärhananyň işçilerini ýygnap, 50 gepden belli gep, kärhananyň çykdajylary köp, girdejisi az diýdi we aýlyklary götürmäge mali mümkinçiliginiň ýokdugyny boyun aldy. İşgärler ýagdaýa gözü ýetirip, köpçülikleýin arza ýazyp gidýärler. Dip Çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosu Çeşmeleriniň agzan kärhanalaryndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda aýlyk haklary, pensiýalar, kömek pullary we stipendiýalar prezidentiň fermany bilen her ýyl 10% ýokurlandyrylýardy. Bu ferman her ýyl iýulda resmi taýdan eglan edilip, täze ýylyň başyndan işe girdilýärdi. Emma 2026-njy ýylda aýlyklaryň ýokurlanjagy barada geçen ýylyň tomsunda eglan edilmedi. Dekabr aýynyň başynda Balkan vilayatynyň edara kärhanalaryna aýlyklary, pensiýalary, kömek pullary 10% ýokurlandyrmagy bet etmek barada habarnama paýlanypdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary maglumat beripdi. Emma bu ýagdaý resmiler hem döwlet mediasy tarapyndan agdalmandy. Energiýa serwisleriniň baý Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ykdysadyýatynyň ösýänligini eglan edýär. Emma ilat köpçüliginiň durmuş derejesi pes bolup büdjetden aýlyk alýan raýatlar zähmet haklarynyň hatda esasy durmuş zerurlyklaryna da ýetmeýänligini aýdýarlar. Ýurtda ortaça aýlyk 2025-nji ýylda 1,5 müň manat töwereginde boldy. Resmi taýdan iň pes aýlygyň 1280 manatdyg aýdyldy. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 428,5 Amerikan dollaryna, Garabazaryň kursy boýunça 64 Amerikan dollaryna barabar. Türkmenistanlylaryň en çemezi hakyky girdejileriniň köplenç resmi sanlardan aşy pesdigini we daşary ýurt valutasynyň resmi hem Garabazar narhlaryndaky ägir tuly tapawudyň girdejileriniň hümmetini gaçyrýandygyny belliýärler. Türkmenistanyň önümçülük kärhanalarynda şol sanda nebit önümçülüginde işleýän birnäçe Çeşme hut valuta çalşygyndaky çäklendirmeleri hem hökümetiň resmi kursy ütgewsiz saklap Garabazaryň döremegini kärhanalaryň işiniň netijesizligine sebäp bolýan ýagdaýlaryň arasynda görkezdiler. Türkmenistanyň ähli puwdoklarda kärhanalaryň özüne dömezden önürýän önüminiň çykdajaly bolmagyny, kärhanalaryň çüpremegini, milli pulun hümmetsizlenmegi we Merkezi Bankynyň resmi valyuta kursyny saklap galmagy sebäp bolýar. Dip anonimlik şertinde gürleşen Türkmenistanly ykdysatçy muny şeýle düşündirdi. Kärhanalarda önüm öndürýän ähli enjamlar daşary ýurtlarda öndürilýär. Olaryň hatardan çykan böleklerini, ähtiýaçlyk şaýlaryny ýene-de daşary ýurtlardan satyn almaly bolýar we bu valyuta serwislerine bagly bolýar. Olar satyn almak üçin valyuta çalşygyny wagtyny ýokardan ruhsat berilmese, kärhanalaryň işi durýar. Önümçülük towtap edaranyň girdejisi azalýar. İşçilere aýlyk berilmeýär. Diýip Türkmenistanly ykdysatçy aýtdy. Ýurdun büdjetden aýlyk alýan idaralarynda işgärleriň aýlyklary ýygy-ýygydan gejikdirilýär. Dekabr aýynda Ahal vilayatynda işgärleriň aýlyklary wagtynda berilmändi. Şeýle ýagdaýlar sebäpli ila arasynda işden çykyp daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gitmek ugrunda islegler artýar. Bu ýagdaý ýurdun içindäki agyr işsizligiň dowam edýän wagtynda ýüze çykýar. Türkmen hökümeti işsizlik, migrasiýa we ilatyň durmuş derejesini görkezýän beýleki resmi sanlary onlar çylbäri çap etmän gelýär. Sosial ykdysady kynçylyklar döwlet mediasynyň maglumatlarynda hem düpden agdalmaýar.
Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde şu günler kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan daşary ýurt valyutasynyň esasanda ABŞ dollarynyň resmi däl söwdasy bilen meşgullanýanlara garşy giň gerimli reýtler geçirilýär. Şäher polisiýa bölümindäki ygtybarly çeşmelerimiz onlarça adamyň tutsak edilendigini aýdýar. Şol bir wagtda olar reýtlerde diňe käbir söwdegärleriň nyşana alınýandygyny belleýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14 ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Soňky hepdelerde wagtal geçirilen reýtler 11 ýanwardan bäri hasy güýçli depkinne geçirilip başlandy. Hukuk goraýjy edaralar tarapyndan amal edilýän reýtler şäheriň bazarlaryna geçirilýär. Olar köpçüliklerin häsiýetde gelip valyutanyň bekanun söwdasy bilen meşgullanýanlary alyp gidýärler. Diýip şäheriň bazarlarynyň birinde bu ýagdaýlara şaýat bolan azyk söwdegäri anonimlik şertinde aýtdy. Şäher polisiýa bölümindäki çeşmelerimiz habarçymyza beren maglumatynda soňky bir näçe günüň dowamında valyutanyň resmi däl söwdasy bilen baglykda azyndan 35 adamyň saklanandygyny aýtdylar. Şol bir wagtda olar reýtler söwdegärleriň ählisine garşy gönükdirilýän ýaly bolup görünse-de bularda diňe käbir valyuta söwdegärleriniň nyşana alynýandygyny bellediler. Soňky döwürde şäherde garaşsyz dollarçylar ýene köpelip başlady. Olar dollaryň gara bazaryny kontrol edýän esasy eýelere degişli däl. Hut şol söwdegärleri tutsak etmek üçin soňky wagtlarda reýtler has ýygy-ýygydan geçirilýär. Diýip çeşmemiz aýtdy. Çeşmelerimiz şäherde valyutanyň gara bazarynyň ýokary derejeli döwlet emeldarlary bilen baglanşykly toporlar tarapyndan dolandyrylýandygyny we olaryň valyutanyň resmi däl söwdasynyň goşudurnak içinde esasy eýeleri diýilip atlandyrylýandygyny bellediler. Bu toporlar döwlet banklary arkaly resmi kurs boýunça uly möçörde daşary ýurt valyutasyny alyp bilýärler. Alynan valyutalar soňra gara bazara çykarylýar we ummasyz pul gazanylýar diýip çeşmemiz aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda saklanan valyuta söwdegärleriniň käbiri gysga wagtyň içinde azatlyga çykaryldy. Olaryň arkasynda döwlet emeldarlary bolup, olaryň işi bir jaň bilen çözüldi we olar destine polisiýa bölümünden boşadyldylar diýip çeşmelerimiz belledi. Beýlekler bolsa Türkmenistanyň kanunçylygynyň çägini uly möçörde jerimeleri tedawar edildi. Olaryň käbiri bir tarap Türkmenistan köçesiniň uğruna yerleşýän wagtlyň izolýatorda saklanýar. Bu adamlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soraga çekilip, olara fiziki we psihiki basyşyň ulanylýanlygy barada gürrüňler bar. Diýip yerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki ýene bir çeşmemiz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň degişli häkimetlerinden şolsanda polisiýa müdürlüginden resmi tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda öňden bäri dowam edip gelýän maliýe ykdysady kynçylyklaryň arasynda türkmen häkimetleri 2015-nji ýylyň başynda ýurtda valyutanyň resmi söwdasyny berk çäklendirdiler. Şondan bäri dollaryň resmi alyş-çalyş bahasy 3,5 manat bolmagynda galýar. Bu aralykda ýurtda valyutanyň gara bazary emele gelip $1 20 manat töwereginde bahalanýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 2 hepdeden gowrak wagt bäri Eýranda dowam edýän hökümete garşy protestleriň netijesinde ölenleriň sanynyň artmagy sebäpli Eýrandaky protestçilere ýüzlenip kömek ýolda diýdi we bu bolsa global derejede täsir döretdi. CBS News'a veren interwýusunda Trump eger rejim protestçileri asyp başlasa, Birleşen Ştatlar Eýranda ören berk çäreleri görür diýdi. Eýranda bolup geçen wakalaryň gaýtalanmagyny görmek islemýäris diýip Trump bu gowy netije bermez diýip belledi. Ol administrasiýasynyň Eýranyň howpsuzlyk güýçleri tarapyndan öldürilen protestçileriň sanynyň resmi tasdiklanmagyna garaşýandygyny sözüne goşdy. Trump Birleşen Ştatlaryň nähili çäre görüp biljekdigi barada jekmejek maglumat bermekden boyun gaçyrdy. Ýöne maksadyň ýeňmekdigini sözüne goşdy. Bu Birleşen Ştatlaryň ýakynda Eýranyň ýadro programmasyny toktadan howa hüjümlerine ýa-da Venezuelanyň prezidenti Nicolas Maduro'nyň Caracas'tan çykarylmagyna we Birleşen Ştatlarda tutsak edilip jinayet aýyplamalary boýunça sud edilmegine garaşýandygyna işaret edýär. Şol gün öňrek Trump Eýranlylary protesti dowam etdirmäge we edaralary ele geçirmäge çağırdy. Bolsa Birleşen Ştatlaryň ýagdaýa ören üns bilen gözegçilik edýänligini aýdyp,
Häkimetlerden 1979-njy ýyldaky İslam rewolýusiýasyndan bäri ruhany häkimetlerine garşy iň uly kynçylyklaryň birinde protestçileri öldürmezligi talap edýän berk duýduruşy boldy. Men protestçileriň manisiz öldürilmegi togtadylýança İran resmiýetleri bilen ähli duşuklary ýatyrdym. Kömek öz ýolunda diýip ol sosial mediada aýtdy. Onun bu sözleri 10 ýanwarda giýişlik sosial mediada ýaýradylan maglumatyň ýa-da gabat geldi. Trump İran bilen iş alyp barýan Islendik ýurdun Birleşen Ştatlar bilen söwdada 25% möçberde paç bilen ýüz boljakdygyny ýazdy. Ol başga jekmejeklikleri bermedi. İrandaky gozgalan inflasiýa we valutanyň pete gaçmagy bilen başlandy. Ýöne şondan bäri hökümete garşy giň gerimli proteste öwrildi. Hukuk goraýjy toporlar resmiýetlerin köp adamyň ölümine sebäp bolan demonstrasiýalary rehimsiz basyp ýatyrýanlygyny aýdarlar. Birleşen Ştatlarda ýerleşýän gararsyz hukuk gözükçüsi Hrana 13 ýanwarda protestlerde ölenleriň sanynyň tasdiklananlygyny we 2003 adama ýetenligini aýtdy. Şol gün Irden Reuters agentligi Ada agzalmadyk İran resmiýetine talgylanyp ölenleriň sanynyň 2000 töwerege ýetenligini habar berdi. Bu bolsa häkimetleriň tutuş ýurt boýunça 2 hepdeden gowrak wagt bäri dowam edýän protestlerde ölenleriň sanynyň ýokarydygyny ilkinji gedek ikrar etmegidir. Ýurtdaky dartgynly ýagdaý Washingtony Birleşen Ştatlaryň raýatlaryna İrandan mümkin boldugyça çalyp çykmak barada duýduruş bermäge mejbur etdi. Trump'ın duýduruşy İran häkimetleriniň adam pidalaryna sebäp bolýan hereketlerine garşy dünýä derejesinde nägilelik bildirilýän mahalyna gabat geldi. Britaniýa 13 ýanwarda İranyň ýol başçylaryny protestçileri elhinç we rehimsiz öldürmegi üçin ýazgardy we İranyň elçisini eşidilýän elhinç habarlar üçin jogap bermäge çagyrdy. Birleşen Padşahlyk İran protestçileriniň elhinç we rehimsiz öldürilmegini iň berk sözler bilen ýazgarýar we biz İran häkimetlerinden öz raýatlarynyň esasy hukuklaryna we azatlyklaryna hormat goýmagy talap edýäris diýip Britaniýanyň daşary işler ministri Yvette Cooper parlamentde aýtdy. Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz İranyň ýol başçylarynyň soňky günlerinde we hepdelerinde ýaly görünýänligini aýtdy. Bir rejim diňe zorluk arkaly häkimiýete saklap bilýän bolsa onda ol hakykatdan ham öz soňuna ýetdi. Ila dindi bu rejime garşy çykýar diýip ol Hindistana sapary mahalynda jurnalistlere aýtdy. Hukuk goraýjy toporlar repressiýanyň rehimsizliginiň alamaty hökmünde 13 ýanwarda İranyň beýdüzgünçiliklerde aýyplanan ilkinji protestçini jazalandyrjakdygy barada habar berdi. Norwegiýada ýerleşýän Iran Human Rights we Hengafýaly toporlar çeşmelerine salgylanyp, geçen aýyň ahirinden bäri ýurdy sarstyran protestlerdäki roly sebäpli Hudaýa garşy uruş alyp barmakda aýyplanan 26 ýaşly Erfan Sultanynyň tutsak edilenden 6 gün soň 14 ýanwarda jazalandyrjakdygyny aýtdylar. İran resmiýetleri Sultany baradaky habarlar barada açyk pikir bermediler. Emma İran rewolýusiýasynyň sakçylarynyň korpusuna ýakyn bolan Tasnim habar agentligi 13 ýanwarda sud ulgamynyň birnäçe protestçiga garşy ilkinji aýyplamalary çykaranlygyny habar berdi. Agentligiň aýtmagyna görä İranda islam kanunlaryna görä Hudaýa garşy uruş alyp barmakda aýyplanýanlar babatynda ölüm jezasy göz öňünde tutulýar we olaryň işleri ileri tutulýar. Parahatçylykly demonstrantlaryň öldürilmegi bes edilmeli we protestçilere garşy zorluk görkezmek üçin olara terrorçy diýip at bermek kabul ederliksizdir diýip Birleşen Milletler Guramatynyň adam hukuklary boýunça ýokary derejeli wekili Volker Türk 13 ýanwarda beren beýanatynda İran häkimetleriniň özgörüşlik baradaky kanuny talaplary basyp ýatyrmak üçin rehimsiz güç ulanmak kararyny tanqidlady. İranyň içindäki bir lokmanyň azatlyk radiosynyň farda gullugyna görüň bermegine görä howpsuzlyk güýçleriniň tutuş ýurty boýunça hökümete garşy protestlere rehimsiz batyş etmeginiň fonunda hassahanalara hem hüjüm edip yaralanan protestçileri jazalandyrýar. İranyň gün ortasyndaky bir hassahanada işleýänligini aýdan Lokman İranyň howpsuzlyk güýçleriniň işgärleriniň bejerigi üçin hassahana ýerleşdirilen protestçileri öldürenligini aýtdy. Olar köp demonstranty öldürdiler, köpüsini tutsak etdiler we köpüsi gaçyp ýör diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde geplen Lokman ýagdaý ören erbet diýip Farda radiosyna aýtdy. Azatlyk radiosy Lokmanyň aýdanlaryny gararsyz ýagdaýda tasdiklap bilmedi. 2022-nji ýylda Mahsa Amini baş örtügini nädogry giýenligi üçin polisiýa tutsaklygynda öldü. Şondan soň adamlar aýallar durmuş azatlyk şygary bilen ýurt boýunça köçelere çykypdy. Şol protestleriň soňky uly tolkununda beýdüzgünçiliklere gatnaşmakda aýyplanyp, azandan 12 adam jazalandyrlypdy.